Sıvaydayın işte yuvadım, çatlanıp innemen çalayın fadım. Şor güllür yadigar, beş gün yatlap men, kolu güllüler
geçiremedi o karına. Gele yarım alana katıla katıla, bir sözünü geçiremedi o karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermeysun. Ola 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 sen bir karar bile etmeysun. Ola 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 bu aleminle herkesun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkek, bir anda oldun light erkek. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkek, bir anda oldun light erkek. Gele yarım alana katıla katıla, bir sözünü geçiremedi o karına. Gele yarım alana katıla katıla, bir sözünü geçiremedi o karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermeysun. Ola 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 sen bir karar bile etmeysun. Ola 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 bu aleminle herkesun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkek, bir anda oldun light erkek. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkek, bir anda oldun light erkek. Okay. Birer bu solu gözünü de
daşaňy. Lewapdan öýlenin dostlar lewapdan. Gözelligi çykmazda oýuňyzdan. Yeňin çirme pylmat eder toýuňyzda. Süýji taamlary pişirir öýüňizde. Daşawaldan öýlenin daşawaldan. Daşawaldan gyýdanyň daşawaldan. Toylar toya ulaşsın yar yar yaranly. Gelinler pişmez estin yar yar yaranly. Mardan gyýdanyň dostlar maridan. Lewapdan öýlenin dostlar daşawaldan. Balkandan gyýdanyň dostlar, ahallan gyýdanyň dostlar. Mardan öýlenin dostlar maridan. Lewapdan öýlenin dostlar daşawaldan. Balkandan öýlenin dostlar ahallan. Mardan öýlenin dostlar daşawaldan. Dışarı yurttak yeğenler için parahatçan için devam ediyor. Yürütün yeğenler için, parahat dostumuz için, dostumuz için. Hadi, hadi. Nuri, Nuri. Gelsene, gelsene, sanki, sanki. Hadi, hadi. Gelsene, gelsene, gelsene. Kar beyaz o beyaz o, bana yaptığın nazu da bana yaptığın nazu. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlar dur. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlar dur. Ay Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Ay Nurcanım Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Gelsene, gelsene, gelsene. Hadi, hadi. Gelsene. Sanki. Bugün dere taşar mı? Taşar beni aşar mı da taşar beni aşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ay Nurcanım Nurcanım kurbandır sana canım. Ay Nurcanım Nurcanım kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Hadi, hadi. Guga, Guga. Rami, Rami. Gelsene, gelsene. Hadi, hadi. Sanki, sanki.
kaldın. Gelsene gelsene gel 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 gel. Devam edeceğiz. Gereken Let's go! Тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самим. Мне нашептала пташка, что я крутой арашка. Меня просто помахар, ведь пахну как айдахар. devam edeceğiz. Мне нашептала
Canada time. Cara undo, cara undo, cara undo. Time Canada time. Cara undo, cara undo, Let's go, let's go. cara undo. Yeter Some bir like the iki. dove and the tech. Oh say, okay, don't do chain. I'm not living by main. Ben min zat başında. Kara vasa, bu okudu. Bin asman düşemok yok. Arkayın yuvaları yok. Niye kumbara durdu? Sen yumuk getir terazi. Üstüne lanet terazi. Şurada lemon terazi. Koyamın bunun barını derinli. Düşün bütün bari şordu. Benden de sağlaman örsün. Duvara kaga yok koysun. Hava Canada time. Cara undo, cara undo, cara undo. Hava Canada time. Cara undo, cara undo, cara undo. Olmaz yolum ben deli. O şey, elimde yolda sınavdayım. Gözüm beytim döveceğim. Gözümde ağrı döveceğim. Bildim onun peyda. Ben baba yerine peydan. Yakacımın derdi doğru şeytan. Aşkları şeytan. Senin baba serpin sevap. Erkek sarma keyten cenab. Hakkı sarma ettim cenab. İkinci adam biliyorum bela. Bir tarafımda var. Seçim orada. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Yeter bir iki. Scooby-Doo, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Y la cosa suena ra, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, y el pum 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 pum, y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra, ra. Scooby-Doo, y el pum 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 pum, pum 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 pum, pum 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 pum, pum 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 pum. Let's go. Scooby-Doo. Berekalla. Berekalla görsen oğlum. Tans oynayan edilerimiz. Canına sağ olsun. Ne tans sevişine diyeysin. Başına dik olsun yiğitlerin. Bir seviyeniz belirli olsun. Bu kaçan dem sağ olun. O adının bunun belirli yanlansın. Vakit toyun toylayan yaşlarımızdan bahtiyar olsunlar. Ediz adamlar hürmetini yıkmalar. Ne? Toyun oğudun fırsatları. Hazır Taparmırat yiğidimiz için en mehrivan, en ediz insanları, Kurban Kulası, Maşkala başı, Bayramet ağamızı, mehrivan ağ kıyıvı geleceğimizi, men sahnamızı çağırayan sebebi, ata yağlı, ene yağlı edizatı yok dünyada mehrivanlar. Şunun için, mehrivan atanın, ediz enenin arzuları demek, yaşlarımızın sahnamızı çağırayız. Mümkün olsa, Taparmıratçan, sahnamıza gelin, Şimşat gelmedi. Atalarımızın, enelerimizin belirli bolsun başları. Bu menin arzum, yürek arzum. Perzentlerden doğulu olsun daşları. Bu menin arzum, yürek arzum.
Tapar Muratcan üçün mehriban edid insanları, hurmatlayan kavlası, maşgalabaşı, Bayram ağamaz şeylede, edid kâbesi, mehrem gelinizimiz, Akbibi yengemizden kadir, arzuları toyğutluların dinleye, şayat toliyat ediler, şoň üçün sahnamızı çağıryan. Bayram ağa, Akbibi gelinizi, ınha görýäs, iki goşy jowany, bagyt diýilip şoňa aýdylsa gerek. Bileli şäher bugundurmaşyň ýoly, bagyt diýilip şoňa aýdylsa gerek. Bagty öwürýärler bugun süýgüni, arşa öterýärler, ajap duýguny, baştan geçirýärler, ajap duýguny, bagyt diýilip şoňa aýdylsa gerek. Hormatly mehmanlar, indi toýuň owadan produktlar häzir nahaşy Tapar Muratcan üçün iň mehriban, iň edid insanlary, hormatlanan kavlasy Bayram ağa meselede Akbibi berpil boldan mehriban edid kâbesi gelinizimiz, mehrem gelinizimiz Akbibi yengemizden birlikde arzuları toýgutluların dinleýär, şaýat tolýar. Bayram ağa toýlary gutly bolsun, janyňyz sag bolsun. Başyňa dek bolsun, bugun görýät. Begen ýat ölüme, siziň toýuňyzy gutlap, saçyňyza hormat goýup, yüreğiňizde ýakyny görgen insanlaryňyzdan ha, daşyňyza toýlar arzularyny ýolýarlar. Ede şu produktlar gelinizim bilen mehriban perdendiňizde täze geldiňizde niýetlen ýürek arzularyňyzy beýan etseňiz sebäbi ata ýaly, ene ýaly edizat ýok dünýäde mehribanlarym. Sen ýaşap ýörkäň saklazyk aman, ata eneň doga bilen dilegi. Başy, syla, gorarsız her zaman ata eneň doga bilen dilegi diýerler. Şoň üçin mehriban atanyň ediz eneňiň arzulary, eneň sypan maşyna kesel kär ede bilmez, eneň öpen maňlaýyn takdir şor ede bilmez. Eneleriň ýüzü gülse bolmaz, kıyamat bolmaz, hakyň diýdaryny gören ediz. Enedir, ene diýerler. Şoň üçin bayram ağa toýlary gutly bolsun, gaýnatlaryň gutly bolsun Allah'jan. Gelen-geliniňizden gadamy ýaraşdyran aýagy düşsün, jaýlar tag bolsun, agtyjyklaryňyz köp bolsun. Ähli toýlaryňyzda şu mehelles edilýär bilen bir tıfraň başajym bolmak ählimide, ähliňizde nesiyetini gelinizim bilen bir odan arzular bolsun. Bärde operator ýetir ýürüýti toýun hormatyna, hyzmatyna soraşy ýitlermez bar. Bir gowy dile geçseňiz başysyny. Yine oğlum olan Safar Murat, gelinimiz bola Şemşada, bula Agdybir, uzak ömür maşgalasında Agdybirçilik bersin. Elmedam toyda, şunu ýaly toylarda oturmak niýeti etsin. Bagşylarym, vida hemmesine de hyzmatyna sag bolsun. Safar Murat, oğlum gelinim bilen, Şemşat bilen bagtly bol. Iň bagtly gelinim biri bolsun gelinim. Boldymy geçe? Gelinizime tolguny ýa. Atanyň eliniň arzularyny bir şowhulýar sarpýat edýärler. Köp sag bolun. Bayram ağa öňrek diýşä, gelin, öňrek diýşiň bir gelin salam bolýar häzir. Towgutlar serpaýlar goşular, agalar gelin. Salan eýtere odan saatlar. Eglerini başlayan zaman olsun, bagıtlı olun, bagıtlı yaşam, toyunuz gutlu olsun, canınız sağ olsun. Bagıt diýilýän zadyň barlygy owul ahirde çyn bolsa, bilgin bagıtyňda aşýardygy bu dünýede hakaň ejek bolsa. Oglan çagyň birden duşuň oýunjagyny güjüňlese, mende ýok diýip çytma gaşyň alyp berer, hakaň ejek bolsa diýerler. Şoň üçin mehriban atalarymyzyň, enelerimizin jany sag bolsun. Indi toýuň owadan pursatlary häzir mümkin bolsa Safar Muratçanyň klassdaşlaryny, dostlaryny sahnamyza çagyrýar sebäbi şu goşy jowanyň bagtly geçjegi üçin toy tortor kesýär. Bagyt toy şampanyny açýar. Şoň üçin klassdaş ýigitler, gyýdylar, mehriban dostlary mümkin bolsa ýigitler toy şampanyny açýar. Fizilik toy tortany kesýär, toyuň owadan pursatlary. Yerine düşýändir çekilen azap. Öz saylan ýaryňa öýlenenden soň hicranyň torundan bolarsoň azap. Öz saylan ýaryňa öýlenenden soň köp garaşypdy guadaly ýerde
Wagtyna gyz gelmeýän goýardy derdi. Ana ha bugün sülmere botyr ol tördi. Öz saylan ýaryňa öýlenenden soň. Sapar Muratjan nep tutulur adyň. Perwanasy borsoň jadyly boduň. Bagtyňa bagyt goşar elkiler ýadyň. Öz saylan ýaryňa öýlenenden soň. Öseýin gyzyňa öýlenenden soň. Bu jahana iýnegne kakan boldy mesagol. Göwün goşup perwazlap guşaýykdy tasagol. Bagtyň ýigit gülü bolsun. Diliň datly baly bolsun. Mihmanlaryň bolu bolsun pende guluk asagol. İl içinde ýagşy bol. Şirin dilli bagşy bol. Göwülleriň nagşy bol, şirin dilli sesagol. Ak öýüňe dönegin. Şat toyuňa dönegin. Men boyuňa dönegin. Uzak ýaşa. Esagol. Bagty bolan, bagty ýaşa, toyuňa gutly bolsun. Zanyňa sag bolsun. Indi toy torty, bagy toy şampany, klastaşlar kollektiv, ýigitler, gyýylar. Mümkin burada saklamyza çagyrýar edýärler gelin. Ýigitler toy şampanyna çalyň. Gelin ýigitler. Klastaşlar kollektiv. Afarmlatsan. Toy şampany, bagyt köşküne. Didar gaýyp diýitlerler köneler. Gelin dostlar didarlaşyp duralym. Aramyda mendil düşdi gyn bolar. Gelin dostlar didarlaşyp duralym. Atalaryň ýagşy işinde dowam et. Haýr etçil. Ýyle güne sowap et. Her bir dogan güne alyny togap et. Gelin dostlar didarlaşyp duralym. Yer gögürmen galmaz gökde nem marka. Umyt dogman galmaz täze daň marka. Heniz pursat barka, heniz dem marka. Gelin dostlar, didarlaşyp duralym. Eziz Allah'ım senin etçek dilegim. Hissady imanını oňa salmagy bar. Bir gün baý edersiň, bir günüm garyp. Nefsimi wyzdanyny oňa salmagy bar. Arskal döwlet berip bir gün baý etsäň, altyn kümüş mal mülkümi känetsem. 6 ganat, 8 ganat jaý tutsaň, baýlygymy dostumdan öňe salmagy bar. Oğul öýrüp gyýyz çykaryp toy etsem, agtyk çoğuluk söýüp maksada ýetsem. Bir gün şeytan gelip arkamdan etse, keyfimi borjumdan öňe salmagy bar. Arskal döwlet bergen awraýy bilen, bir teňe berseňem barlygy bilen. Oğul vergen Allah'ım erligi bilen oğlu il günümden öňe salmagy bar. Bir gün Allah'ım bir perman versem, munda 3 zekat bermeli bolsam, koy meniň juýymda bir teňe bolsun, bähfidimi joňam artykdan öňe salmagy bar. Oylan mana may ver geljegim hakda. Düzelmesem sonra görjegim hakda.
Yürek heniz urup dur qaqırsaqda depkinimi joşa döwür ya Allah diye. Beyik şah. Berekelen Nurcan canına sağ olsun. Acayip oğudun şahirana setirler. Kuluk salın ya da uyakin ereller. Kursoğunla duygu atlı gencim var. Hak halatını peseylen ereller. Menin ediyi doğam. Könür göncüm var. Eliler Kabe'dey bilek edel. Yigitler gayratlı bağışıdır odun. Gelirler edalı gıyılları gödül. Edep ekramına çoğun boyuton zım var. Menin ediyi doğam. Könür göncüm var. Bu toprakta müngläp ädler yatanlar. Könür göncüm vatan isire vatanlar. Ak alnına acıp dağlar atanlar. Yağtı geleceğine, parlak geleceğine çoğunan zım var. Menin ediyi doğam, könür göncüm var. 40 mollanın eteğine durduğum, 361'e köngül verdiğim, atırlan çoğuluğunu kökümürdüğüm, bildi sena, başta belen tecim var. Menin ediyi doğam, könür göncüm var. Könür gönç toprağını, paqtası kengeşigini, hurmatly mehmanlar mehmanı olur, odan diýsen bir bagtly toyu, şahatlykly, şowgulu toyu şaýat bolýar elbetde bugün. Taltabaýew ýagny hurmatly bayram medagymyzyň mehman ýoldaşy, ak biýibi gelinjemizden gara göllerini görüp, rahy dilleriniň söýeni ferdendi. Tapar Murat Şahanyň bugün Şemşat gelimiz bilen wagt toýuny hurmatly mehmanlar gudalarymyza da toy tortunyň dağıtdyralyň. Umuman davramyzda gatnaşan mehmanlarymyza toy tortunyň dağıtdyr. Ýa-da birazdan odan joşgully göçgülli tansaýdy misallar ýürüýte. Siz mehmanlar üçin, tansa meýilli ýaşlarymyz üçin bolar. Owadan aýdymlar. Gudalarymyza da toy tortunyň dağıtdyr. Halatlaşar kollektiv janyňa sag bolsun, başyňa dik bolsun. Afirmasyon, hoşa garran, görpe. Başyňa dik bolsun, janyňa sag bolsun. Hani gudalarymyz maşgala bir de utardır. Qyýdy gitken kirşidir. Kiriş koşa olmasa dille utar dillenmez. Boldu utarda koşa tar dilmesin hiç kaçan. Oy ömürlük koşulup, koşa olsun koşa tar. Koşa tarın hiç yeri üzülmesin hiç kaçan. Deryan devam etsin dengde getirsin. Boşluk bizi ak derlere batırsın. Madam bahar yağlı gülü otursun. Ak yazgıtta yaşan, yaz olup yaşan. Aydın olup yaşan, sad olup yaşan. Sözlerin kışların qarın eridir. Paykazın taşını qala dörüdür. Bir vaxtdır sizi ömrü bağıtı veredin. Ak yazgıtta yaşan, yaz olup yaşan. Aydın olup yaşan, sad olup yaşan. Miweli bağ deyin özüp örüngödü. Yamanlık yüzünü görmeyen hernedi. Adın düşüp yurdum diýilen yerlere. Ak yazgıtta yaşan, yaz olup yaşan. Aydın olup yaşan, sad olup yaşan. Berkarar döwletde bagtly yaşan. Kudalarımız janyňa sag bolsun, indi ähli agaýlaryna, garandaşlaryna toy tortunyň dağıtyrýas. Han garandaşlary, ähli agaýlary. Ehwan goňuşlary, owadaşlary umuman davaramda bede gören ähli edilerimizi toy tortunyň dağıtyrýas. Ýene birazdan owadan joşgully göçgülli tansaýdy misallar ýürüýte. Siz mehwalar üçin bolar.
Hani gelin ehli qarındaşları, ağaylary, ağayn qarındaşları, dogollary. Gün doğur, ay doğur. Öz wagty bilen. Öz wagty gelende süýjer almalar. Başagay durmuşda darykma köňlüm. Kıssanma hemme zat yer beri bolar. Tapar bilasan wagty bolun goşa garran janyňa sag bolsun, başyňy dik bolsun. Sevgiňiz tek, nikahyňyz iki tek bolsun. Agyr ýükleriňiz awraňyz bolsun. Ehli qarındaşlaryna, ağaylaryna toy tortununda atrýazyndan soňra owadan joşgully göçgülü tansaýdym sadar ýürüýti, siz mehribanlar üçin bolar. Gowy bolup ullary üýkünmek, elmedama seniň ýadyňda bolsun. Ullaha hormat, kiçiler sylamak, ata-baba gelýän däbiňde bolsun. Az olmasın, ata yine kadarın, olar anjatsan artar südürün. Kem-kemden güýjesin ıssy mehriň çünki ata olmak, ene olmak ýadyňda bolsun. Ekläniň kadaryn ekläni bilirsin, saklanyň kadaryn saklany bilirsin. Ana şonda başyň ýaýkap diýersin, halalyň bolsun. Öňden gelýän köni ýollar inçedir. İliň fiillar, sen kimligiň fiinçidir. Tämillige ussatlygy goýgadyr çünki ak bagyt alnyňyzdan nowsan. Toy tort keselde bagyt toy şampany açyldy. Ufajan taýýarmy? Ha işte diýe Klatlaşlar kollektiw ýürüýti bir. Sabarlaçam toyuny bir joşup bagşym daýdym aýtdy bir. Bizem joşup şowgun bilen tansaýnajak diýerler. Şoň üçin Ufajan birisi häzir ilkinji ýanglanjak aýdymlar Klatlaşlar kollektiw üçin bolmaly. Ondan soňra ähli mehmanlarymyz üçin owadan joşgully göçgülli tansaýdym salary, estraramyzyň parlak ýyllary bilen meşhur aýdym şemedäňi tanaýaňyz, bilýäňiz, seýleýäňiz vilayatymyzyň Safarmyrat Türkmenbaşy etrafyndan Upa Pirjanow owadan joşgully göçgülli tansaýdym salary ýürüýte siz mehribanlar üçin. Aýdym adamlara kanat bolmaly. Aýdym ýüzüne zinat bolmaly. Örlende ömrümiziň pagsasy aýdym ilki goýulan biniýat bolmaly. Her gapydan aýdym bolup gireliň. Her üýüň töründe ýanglansyn mukam. Gorsoklary aýdym bolup ýanglansak, onar ogluna bu gözel mekan. Joşgully göçgülli tansaýdym salary ýürüýte siz mehribanlar üçin. Ufabijan. Şuma Doktor Ospeko hep biyokame Akşirini zaba Akıl sanıma devattı Tacikçe gapırvattı Da kucu de Başımını katırvattı Başımını katırvattı Assalam huşamadet Nazmi karı salamadet Gayba sana amadet Ey bacca huşamadet Assalam huşamadet Nazmi karı salamadet Gayba sana amadet Ey bacca huşamadet Kucu şuma Doktor Ospeko hep biyokame Akşirini zaba Akıl sanıma devattı Tacikçe gapırvattı Da kucu de Başımını katırvattı
toylan edilerimiz. Canına tag olsun yigitlerim. Toylarına qaytan. Başına tek bolsun. Ufazan hem tag olun. O adını bundan bilen diýňler. Ediz adamlar hormatly ihmallar. Ana hap bugün Paltabay sorun. Ýagny bayram edagymyzyň aqyýyňymyzyň asly halal nesli halal döwlet ojugyny Mehwan prezidentleri Safar Murat Şahanyň şemşat gelmesi bilen bagy toyny ählimiz bilelikde şaýat bolgyny bir toyun ahyrky pursatlary toy üçin dawara üçin gapsyny giňden açyp goýan Sehet Murat göçme toy mekanynyň agdyry kollektiwine şeýle Ceyhun Production ýürüte operator ýigitler aşelede Ceyhun foton suratçy ýigitleri Muman toy üçin bir azyjyga morta öz goşan edilermede eýleriniň adyndan minnetdarlyk sözlerini dinleýän şoň üçin Sappy ağalary bolmaly. Sappa gelin. Toyun ahyrky fırsatlary bir arzuwlar dilekleri bolsun. Sappa gelin. Sappa gelin. Toyları gutly bolsun Allah'jan. Guda gatnaşygymyz onun bolsun. Bir odan Türkmen toyuna bagy toyny ählimiz bilelikde şaýat boldygyny bir arzuwlary ýollap ondan soňra bir minnetdarlyk sözlerini beýan edin. Ondan soňra ýaşly ak ýollaryna ak fatahy berýär. Aşytyny. Sağ olun menem özgedegimne Safar Murat bilen Şemşadyň jugun tutup oturan toylaryny tüýsürekden gutlaýan şular ýaly toylar hemmeňiziň öýüne toy etmek nesip etsin. Şeýle hem şu ýerde hyzmat eden ýigitler gyýlarymyzy, bagşylarymyzy, sadanlarymyzy, şu ýerde hyzmat eden ahly işgärlerini toylarynyň adyndan öz minnetdarlykymyzy bildirýäs. Sağ ol. Tapa janyňa sag bolsun, başyňa dek bolsun. Ediz adamlar hormatly mehmanlaryň habagyn etramydan Pagtasy geňeşliginde bir owadan Türkmen toyuna şaýat boldyk. Pagtasy geňeşligi bir zähmet söýür. Ediz mehwan halky bar sebäbi biziň hem göbek kanymyzyň taman topragy we Pagtasy geňeşlik. Şoň üçin edillere, mehwallary elem gowuluklaryny ýürekden dileýäs. Safar Murat Şahan sen bagtly bolun goşa garraň janyňa sag bolsun. Süýgüňiz täk nikahyňyz täk bolsun. Agyr ýükleriňizem awryňyz bolsun. Bagyt salam bersen her bir öýlere. Toylar sebäp bolsun täze toylary. Bermäliň göwnümiz gossa gamlary gowulukda ýagşylykda dowşalyň. Mehwalar ýene toyda görşeliň. Onu dolsun öýkü kine gaharlar. Sawulmasyn gülelikli baharlar. Dogon günüýde silip seherler. Bir bagıtly gün arzuwymyza gowşalyň. Mehwalar ýene toyda görşeliň. Onda Safar Murat Şahan han ýerimizden örtürýär. Sahnamyzy biraz giňeldeliň. Türkmeniň meşhur küşdepsi. Ufazan. Oğlan yaşarmak olsunlar toylar toylaşlar. Başlalim
toy olaşır. Oğdan yaşar bağlı olsunlar. Güldüň muhtaýabyny ýerine ýetirýäs. Safar Muratcan, sahnamada gelin öňürek diýişiň. Safar Murat. Öňürek diýişiň. Sura siktir ta bolun. Safar Muratcan, sahnamada gelin. Häzir Ýewropalardan gelip ýetende oý urtladyň akyllary degişdekini nebide ýigitlerimizden bar. Türkmenistan atawatanymyz gözel ýurduma şoň üçin öýlenmek ýigitler durmuşy çykmady akylarymyz üçin gülüňmek däwri ýerine ýetirler. Safar Murat. Görpe öňürek diýişiň. Sahnamada gelin. Diýişiň gel öňürek diýişiň. Ýaşlarymyzyň ellerine gülleri berýäs, gül ýok bolsa alma bolsa da bolýa. Safar Murat, öňürek, gel, men ýanyma gel, öňürek diýişiň. Operator ýetler idrak. Häzir belli däl özüne sanatmamyz mümkin. Safar Murat, hani ýaşlarymyza gülleri bereliňe? Alma bolsa da bolýa, alma, gül ýok bolsa alma. Alma bereliň, alma. Ana berekellah. Oğudan bagyt toyuna türkmen toyuna şaýat bolluk safari. Özüň sanajakmy? Sanaýyn. Onu 3 sanaýat gaýsany gowursaň şol sany gülüň arsaň men sanaman hamzyň saň bolýa. Gülüň gapdalyňda onu da däp ýerine ýetireliň. Şu dogallarymyzam gynanyp dur gül gelsin diýip. Ana gül geldi. Ne sanaýat? Han tayyar mı sahneye tüvelemeyi çağışları bağdaşta işem yok kan. İş yok da verdi. Bir. İki yarım. 3 diyenizden malı. Ana gitti. Berekallah. Ana gülü tutan yigidimiz gel. Gel körpe. Şu çağışlarıma şu kaptalı ayrılın. Bağdaşta tüveleme işem yok bu güller. Yaşları bir arada olur. Safar Murat dost bağıtlı ol. Bağıtlı yasa iyin kes gülün sünyalı olsun. O dikkarmak netiyesin. Gülüm bera. Berekala. Bir şu okulu el sarpiyaz. Köp sağ olun. Şu gidimizin bağıt toyuna oturmak netiyesin eklimizde. Safarik canın sağ olsun, başın dik olsun. Türkmenin meşhur kış teptesi. Vefa Fircanov. Kalmad eden yiğitler için yürütü cüptan saydım sağları. Muğalim için. Hani görüp Sağ ol. Toylar toylaştı. Oğudan yaşar bağlı olsunlar. Saflaşan bağlı ol. Toy dikkat edin. Ceyhun Production.
Gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Bugün dere taşar mı? Taşar beni aşar mı da taşar beni aşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ay nur canım nur canım kurbanım sana canım. Ay nur canım nur canım kurbanım sana canım. Ne dedim de darıldın gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim de darıldın gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Şehre aylanacak ben hemen bilen tanışmen. Oh na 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 oh na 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 oh na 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 oh na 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 oh na na na. Bravo, good, good sound.